Gepleýär Azatlyk radio habarlar günnäligimizden dinleýärsiňiz. Ermenistan Türkmenistan bilen Iranyň arasynda gaz bergileri üstünde turan dagwalar çözmekde araçy bolmagy teklip edýär diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri Ermenistanyň Erkramas neşrine salgylan habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Ermenistanyň energiýa ulgamy tebigi serişdeler ministri Aşot Manukyan Yerewanyň bu teklibi barada 20-nji oktýabrda geçiren medeniýet ýygynyny gurrun beripdir. Ermeni ministriniň sözlerine görä Yerewan Iranyň üstünden Türkmen gazyny almak isleýär. Emma Iranyň demir gazgynyna Türkmenistan bilen Ermenistany baglanşdyrýan gönü geçirji ýok. Diýmek bu ýerde diňe Iranyň geçirjilerini ulanmak galýar. Emma Manukyan Türkmen gazyny Iranyň gaz üçinçilik ulgamynyň üstü bilen geçirmegiň Yerewan üçin amatly bolmaýanlygyny sebäbi Iran geçirjileriniň tranzit ýoluny 3 esse golay uzaldyýanlygyny aýdýar. Ministriň pikirine görä Yerewanyň Tehranyň we Aşgabatyň arasynda gaz sewdasynyň ýene bir mümkinçiligi bar we ol Aşgabat bilen Tehranyň arasynda gaz tölegleri bergisini çözmek bolup durýar. Biz Türkmenistan bilen Iranyň arasynda gaz tölegi gatnaşyklaryny sağlaşdyrmakda öz kömegimizi teklip etdik we olar bu teklip bilen alalaşdylar diýip Manukyan aýdypdyr. Onun tasdiklamagyna görä taraplar bu sewdada alış-çalış usulyny ulanyp bilerler. Emma Türkmen medeniýetinde bu habar tasdikleýän ýa inkar edýän maglumat görünmedi. Ermeni resmisi Türkmenistana $1,5 milyar urak bergisi bolan Iranyň Ermenistana gaz iberjekdigini, Yerewanyň bolsa öz gezeginde Türkmenistana Iranyň bergisiniň ýerine başga haritleri iberjekdigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň odal habar berýäli, Türkmenistan 2017-nji ýylyň başynda gaz bergileriniň wagtynda tölenmezligi üstünde turan oňuşmalyk derarly Irany berýän gazyny togtatdy. Şondan soň Iran medeniýeti Iranyň milli gaz kompaniýasynyň müdiri Hamid Reza Aragynyň aýdanlaryna salgylanyp Iran tarapynyň Türkmen tarapyny halkara arbitraj sudyna bermekçi bolýanlygyny bir näçe gezek habar berdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu haýbatlara jogap edip Türkmen Iran gaz dagwasy boýunça 2 gezek resmi beýannama ýaýratdy we Iran tarapyny meseleni syýasylaşdyrmazlyga çagyrdy. Şeýle-de Aşgabat Iran tarapyny 2013-nji ýyldan bäri öňe berilen gaz üçin bergisini özmekde zerur tagallar etmezlikde aýplady. Käbir maglumatlarda Iranyň 2006-2016-njy ýyllarda Türkmenistanyň jemi 74 milyar kub metrden gorak gazy satyn alanyny habar berilýär. Aşgabat bilen Tehranyň arasynda gaz dagwasy 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmengaz Iranyň milli gaz kompaniýasyndan $1,8 milyar $2 milyar çenli bergisini özmegini talap edenine turdy we şu wagtda çenli çözülmän gelýär. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň awgust aýynda Ermenistana sapar wagtynda Türkmen we Ermeni taraplar Aşgabat bilen Yerewanyň arasyndaky söwda energetika hyzmatdaşlyklaryny giňeltmegiň maslahatyny etdiler. Maglumat üçin aýdylsa 1990-njy ýyllarda Türkmenistan Ermenistanyň esasy gaz üçinçileriniň biri bolupdy. Emma Ermeni hökümeti Russiýanyň Gazprom karhanasy bilen şertnama baglaşandan soň ýagdaýlar üýtgedi. Häzir käbir maglumatlara görä Gazprom Ermenistanyň gaz harajatlarynyň 80% töweregini üpçün edýär.